Assalamu alaikum aziz dostlar. Bugünkü videomuz Gruziyanın Batum şehrinden. Şu an Karadeniz'in kırasına gezmeye geldim. Böyle bu yerde gezecek. Onat yerleri sizlere görmekçi. Şu an bir avtobusdan indim ve şoför avtobusdan düştüm. Şoför Abxaziyalıken Rusça biliyor. Benim az bildiğim Rusça bilen kurrun geçirdim ve birazcık tarihini öğrendim. Şu birazcık ileride ikizlerin heykeli var. Mekanik şeklinde, mekanik ayarlarında hareket etten. Göğünüzden turar dep umid etten. Videomun kalitesi kaçtı pes oldular. Telefonum bilen düşüren çünkü fotoaparadım bozuldu. Arasında kavar Türkçe sözler olan çünkü 5 yıldır Türkiye'de olan için arasında kavat ağzından sıkıyor. Bilişime göre şu adam denize girip boluyor yani. Çünkü ışık çalışılayan nemeler dur, kabinkalar. Hava sonra öğrenim ot. Çoğunum oranın burası Karadeniz'in. Adam bilen işi yok. Aeroporttan giren vaktim birazcık ırsaran oldular. Hatta ırsaramadılar. Sakladılar. Näme için gittiň? Näme sebäpden gittiň? Aňyrda galar ýalak ýeriň barmy diýdi. Galar ýalak ýerim ýok. Yetişmesem otelde galjak, yetişmesem izine gaçjak diýdim. İşte geçirip goýardylar. Gruziya giriş feçadı. Bu da Türkiye'den çıkış. Pasportumun yarısı doldu yani. Ve bunun bilen dünyanın 13. devletine kadam basmış olan nasip olsa Avustralya'da da gitmek isterdim yani. Birazcık yağday petrak. Hava hatta adamlar yatır. Avustralya'ya adam Afrika'da da gidip bolsadım. Hiç gidip görmedim ve katı gidesim geliyor. Ve Türkiye'de baktım Gruziyanın yani Gürcistan adamlarına bir hele yavanı yağdı. Yani bize düşman şeklinde gurrun öğrettiler yani. Gruziyadan girdim. 50 liram vardı. 25'ler olarken aslında 25'lerden biraz köp geldi. 25'ler aldım. Ondan sonra avtoda pulacak oldum. Normalde neyme sonlarda normalde bir gitsen birleri yönü ol adam dedi 2'ler versen 4 gedek basarlı kart alıp bolýar dedi. Sen kart al dedi. Benim 5 liram var. Zaç berýär dedim. Bermeýärsen bir ýerden pul bozdur dedi. Benim dilini bilmeýän dili gaty ütkeşik dil eken. Ondan soň men bilenden yani ben ýaşandy bir oglan elimdäki pul alyp magazinlere dükkan girip çykdy. Türkmenistandan gelip durşun bozdurup beriň. Yani aksat bozup bermeýär eken yani. Şol oglan meselem öňüme düşüp pulum bozdurmak için ılgadı. Sonra ben su aldım.
Soň bir gördüm awtobus gidip barýar. Soň şoför dedi, "Gel puluny ökmandal. Kart alyp oturma." Men gözüm alyp giderdim. Soň adam "Nerede gullup etdiň?" diýip sordum. O da Russiýanyň bir ýerine, "Nerede?" diýdi. Russiýanyň bir ýerine diýdi bilen. Şo ýerlerde Russiýanyň bir ýerlerine gullup etdir. Ýagny bolbaý gurrun berk geldi. Näme barada? Näme şo? Gruziya barada. Ve kızlar yolun arasında pibe içip yatırlar. Hayat näme de Türklerde era hayat buna güzeldi. Yani hayat sana güzeldi. Yani hayat da onlara güzelmiş gerçekten. Hava odyan soğuk değil. Men sizler bir yer görkezekdim bile ýene tek gitmedim. Orası uzakrazık eken. Bunda 20 nari. Bu birlari. Bir soň bahasy birlari. Yani iň arzan otalan 20 nari tapyp bolýar. 10-15 nari da 10 dep garnynda görüp bolýar. Ýöne meselem Batym şäheri näme diýilýär, otel mafiýaçylygy diýilýär türkçede. Otel mafiýalygy bilen biraz meşhur bolan üçin näme hemme ýere gitmeli. Hemme ýere gitmeli çünki bir sana kol içip, yok 2 kol içip 2 kişinin $1,500 tölemeli wagty boldu. Yani Türkler kızlara göz kızdırıp bir kafe girýärler. Yani kızlara maňa kol aldyrtýar ve 2 tane kol için $1,500 yakın pul tölemeli bolýar. Yani köp kişi diýýärdi bu gezen ýerlerden gurrun görüp video taýýarladyp. Benim elimden gelençe video düşürdüm. Hatta ileride gatan ot yer var. Men sizlere şoň görkezjek bolan bilen. Men tek yetip bilmedim. Birazcık bayağı. Yani polise haýyş etjekdim bolan ýöne olaň dilini bilmeýärdim. Ve şoň ünsürdüm şu wagt. Şäher ýerine. Şäher ýerine köp kawat. Adam geçip giden wagty, yani oglanlar geçip giden wagty garada oturan gyzlar. Ya oglan geçik, yani oglanlar oturan wagty gyzlar alakatar. Gyzlar meselem has betrek bolup prostoy oglan bolsa gyzlar oglanlara alakatar. Men köp ýerde şoň ýaly üns berdim. Ýöne bärde adamyň adam bilen işi ýok. Giýjäň bolmagan načanna gezip tozup dolaşıp bilersiňiz. Hem maslahatym näme şoň hadi. Türkiýede okuyan talipler elbetde sizden boş wagtyňyz köp bolýandyr. Ha tamşy Kara deňiz taraplarynda okuyanlar näme diýipler? Pasportunu alsın, ikamet belgesini alsın. Men otostop bilen geldim mesela Gruziýanyň, Türkiýe bilen Gruziýanyň arasynda sarp diýen ýere. Sizler isteseňiz awtobus bilen gelip bilersiňiz sarp diýen ýerine çenди. Ondan soň giriş üçin hiç bir ýagdaýda pul almaýa. Näme üçin geleningden özüň dogumlyca düşündirip bilseň, bolany hiç bir ýagdaýda pul tölenilmeýär. Muht girýäňler, gireňizden soň
Ama Gruziya tarafına geçtik. Geçenden son Batum için dine İkilari bilen 6 yedek basarlık kart alıp böyle. Siz 6 yedek bilen Batum şäherine polunu aylanyp bilýäňiz. Gruziýanyň Batum şäherini 1881-nji ýylda, ýagny Göktepe galasynyň ýykylan wagty döredilýär. Göktepe galasy nerden kelläme gelen bolsa, men näil gezdim. 5 gündür ýolda Türkiýanyň Aksaray şäherinden ýola çykdym. Adana'ya gittim. Adana'da Begmurat diýip bir dost oglan bar. Onun öýünde galdym. Adana'ya gitdiňçe hiç pul çykarmadym. Begmuratyň öýüne gidemde ýene de pul çykarmadym. Näme şoňady? Oň öýde Begmuratyň öýünde nahar yedim. Nahar joşdy. Ondan soň Begmuratyň öýünde nahar yedim. Ertesi gün birden Diyarbakır tarapına yola çıktım. Aslında Diyarbakır'da yatacaktım ya ona yetişmenim için Türkiye'nin Şanlıurfa şäherinde bir otelde kaldım. Otel bahası näçe? 40 lira, 30 lira, 20 lira. Yani iyi üç pul verdim ama vermedim. Çünkü benim Gaziantep şäherinde bir tanış oğlan vardı. Hatta dost oğlan. Çağırıp böyle haçanlar gel. Türkmen manat, Türkmen tengelerini ber dip kolleksiya toplayar eken. Ol oğlan Türkeli. Tamam. Gaziantep'e gittim Nizip diyen şäherine. O yerde ol nahar joşdy. Gündüzden Begmurat'la idim. Aveda da oğlan akşamam otelde. Yani yine iyi üç pul vermedim. Çıklayacağım ne oldu? 40 lira otel pulu. Ondan sonra Urfa'dan çıktım. Urfa'dan Diyarbakır'a taraf. Diyarbakır'ın Türkiye'nin en popüler şäherlerinden biri diýerler köp kişi. Sonra ben Diyarbakır'dan has howplu olan yere Lice diýen ýagny teröristler köp bolan ýerine gittim gezmäne, video taýýarlamana. Yani hiçbir ýagdaýda howplu zat bolmady. Ýöne şunu isterdim. Käbir halky, yani şu taraplaryň käbir adamlary döwlete hakykatdan hem düşman, döwletini söýmeýär. Ondan çıktım Bingöl'den de Bingöl'den de Erzurum'da men bir tanışym vardy. Erzurum'da ýataryn diýip pikir etdim. Bingöl'de de gije bardım. Ýene de şansym deňek görgän diýip şansym barlagan diýip yola çıktım. Ulu maşinle bir durdu ve Erzurum'a taşladı. Erzurum yani Türkiye'nin soğuk yerlerinden biri. Ben Urfa'da futbol gördüm. Erzurum'a geçtim böyle. Yani 15 grad ýylydan 4 grad soğuğa geçti. Erzurum'da otelde kaldım. Erzurum'da kaçan otelde normalde 90 lira dedi. Yani men okuwçy diýdim we şuňa gezmäne çykdym. Siz maňa edip biljek bahaňyzyň iň ardan nedin diýdim. O da 30 lira bolýar diýdi. Yani 40 lira bolýar diýdim, men 30 lira berdim. Ondan çıktım Kars'a. Son Ardahan'a. Kars'ta da bir gatyn ýakyn joram bardy. Oň bilen görüşdüm. Oň bilen näme şoňda? İskender yedik. Son Kars'a geçtim. Kars'ta da bir sanar dostum vardı. Dostumdan da joram. Oň öýünde şulleydim. Son yürüdüm. Artvin tarap ýöne men telefonumy garýady ölen üçin navigasiýa garap bilmän. Ýalňyş ýola giripdim we akşam Artvin'e gaýdyp geldim. Artvin'de 20 lira otelde kaldım. Ertelem Artvin'den çıktım. 5 saat näme-de? Şuadan Gruziýada. Yani Artvin'den gittim. Bir kısan ilçeler vardı. Şubat
Yadımda yok kolin. Ben o diyen yerime yetip bilmedim. Bir bölgenin adamlarını tanımak isterseniz hayvanlarına sırdın diye. Hayvanlar sizden ürkmeyen olsa o tövren adamların ottur diye. Hayır. Motor adamlar senden hayvanlar senden ürkmeyen olsa demek o tarafın adamları unuttur diye. Son kelak. Ama adım aykın zaten. Türkçe oldu. Hadi. Batum iyiydi. O da kiçenrak Suudi merkezi. Denizin arasında. Bu çağlar için oyun meydançası. Biraz anırda park var. Parka da gider. Yine şu diyen Allah'ım göre, diyen heykelim görülür ki. Keşke Türkmenistan'dan baydağı oldu. Türkiye'nin baydağı var eken yani. Berda köp naharxanaların eyyeti Türkler gelip işlep bilersiniz. Hatta yan avtobusda baktım. Birisi mindi. Ben kamera düşürüp beren için şoförden soradım. Bu kim deyip. Şoförüm yanlışıp Türkmen diyeceğini. Özök deydi öyle nadayeli deydi yani. Berda özök şungalı köp diye. Yani elbette bana düşünen değildir deyip fikir etti. Ben özök değil, Türkmen diysem Türkmenlerim köp berdi diye. Ben diyen yerime biraz kaldı. Teyze kurulu oturuyorum. Club. Video. Allahu alem. Selamünaleyküm. Video göğünümden tırındır deyip umid etken beğenseniz komentarya like bassanız hatta dostlarınıza uğraşsanız YouTube bana pul veriyor ve bir sonraki gezelençilerim için YouTube bana sponsor oluyor. Nesip bolsa kışta Schengen vize bilen Avrupa'nın bir bölümünü gezmek isteyen öňem
Avrupa, Polşa, Germaniya, Fransa, Gollandiya gidipdim. Yani bu kadar gitmedik yerlerime gitmekçi. Yani değişimlerlik videonu beğenseniz, komentar yazsanız, bir sonraki videom için YouTube bana sponsor oluyor ve has köp pul kazanıp başlayan ve has kızıklı videolar sizin için tayarlanıp bilirim. Dayıda bir atlara. Dayıda bir atlara diye. Здравствуйте. Грузидан. Вот такой. Это магнитный или? Нет, магнитный есть вот там. Окей. Это просто сувениры, тарелочки маленькие. А эти где находятся? Aluminium. Ha. Деталisi там. Bakara cellophane var geçine bat. Bizim uyda hala değildim. Yani uyda hala ne için olarak doğru. Beşler diye. Veronica. Vado içine. Fiyat lan? Нет, 5 ларови это 7. И керамические есть вот такие. Это 4 лара. Магнитный, да? Да, это магнит. Можно двое пятлами? Что? Этот, один мне, один для друга. Нет, 2 5 не могу, это 5 стоит штука. 5 лари, 10 лари. 5 лари ступить не могу. Магнитики есть, дешевле вот такие. Ну, это 3 лара будет 4 стоить вот так. Это магнит, вот и это. Это 3 штуки 10. Это 2 штуки за 6 можно. Это очень красивая. И это вот. Такие формы. Один достаточно, спасибо вам. Это? Это для горячей можно. 700 lira. Ha? Десла, да? Это керамический рог. Платить. Я боюсь, этот сумка трещится. Нет, это можно. Может, я буду смотреть. Может, здесь маленькие. Это сколько стоит? 70, самый дешевле, 130 баксов. А это сколько? Здесь все знают по-русски или только вы или там? Ну, чуть-чуть, да. Откуда вы? Из Туркменистана. А, да, по-русски знаем.
Немножко знаю. Ну да, ну точно так я тоже знаю. Спасибо вам большое. Может, я буду приезжать, когда я обратно. Да, Окей. все. Я до 10 часов здесь работаю. А это сколько? Это 8. 6, Так, 8. как деревянный, так ручная работа. Если не я, мои друзья будут приедать. Ага. Спасибо вам. Ey, nädel dostlar, men rusçam pes bolan üçin näme deýin işte ilimden gelýän şu. Haladenlik için ene bunu aldım. Türkmenistan'da haladenliğe yapıştırıp ettim doğru. Chicago'dan bady, Gdansk'tan bady, New York'tan bady, Washington'dan alıptım. Ha şey edip. Bular tamayım taksi ya da özlerse gezip verenler mi ka? Alinora. Ha. O den ulda eleken ha, Alinora diýeni. Men gaty ullahan heykel gözüme getirýärdim. Belki görmeýändirimizdir şu an. Bular tamoyim taksi. Taksiň bahasy näçe diýseňizler? Sarpdan ýani Granistan şähere gelýänçem 1 lira tölemedim. Ýani asyl bahasy 1 lira. Diýmek bular ondan hem artandyr. Ve ol Alinora diýen şu wagt işlemeýär ýaly. Böyle tavanlarında video like koyup komentar yazmanızı xahiş ettim. Xan oğlum edi.